بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Sadakallahul azim. Başımızın tacı ustadlarımız, yüzü nurlu, dili doğalı, hacı dedeli, yüreği nuru iman bilen coşayan yaş yigit dostlarım. Huday tebarek ve teala hemmenizin etiyen taat ibadatlarınızı, dergahına kaldırıyan kollarınızı, açayan ellerinizi, din dünyanız için etiyen hayır dualarınızı Huday tebarek ve teala bariyinizden kabul edip, bariyinize hayır maksatlarınızı Allah versin inşallah. Huday tebarek ve teala can sağlığı, emniyeti, yurt parahatçılığı, nığmat bolçuluğu başımızdan ayırmasın. Huday tebarek ve teala dini oturuşuklara bereket verip, aytiyan eşdiyallerden kabul edip, aytiyan eşdiyallere amel tevfiqin verip, aytiyan eşdiyallerin eçerleri bilen bile inşallah iki dünyada saadet gününmek yüzaklık versin. Geçen celesede Hz. Ebu Bekir Siddiq Resulullah Aleyhisselam bilen Quba diyen yurda gelip Medine-i Munevveren takriben 3 kilometre fasilelik yerine 14 güllep Resulullah Aleyhisselam şu tadı hazır Medine girmeni kalıp Mescid-i Qubani dislab Cihan-ı İslam'da Resulullah Aleyhisselam Quba mescidini şu tadı bina edip 14 güllep Quba diyen yurdunu galiye. Ama bir celesede Resulullah Aleyhisselam 14 günden sonra mübarek düyesine minakadani rahilesine minip Medine'ye karşın gittiye. Adamla da Resulullah Aleyhisselam bilen yürüyüp gidiptirler. Medine-i Munevvere'ye Resulullah Aleyhisselam deslap giyirecek da. Ama şondan şu vaktaki sahabalar Hazreti Enes ibn Malik ki işte gurrun gelir. Resulullah Aleyhisselam'a 10 yıl hadim olup hizmet ettiye. Hazreti Enes aytiye tamam Medine giyirilen vaktinde Resulullah Aleyhisselam gelenine her kim ca'a Muhammed gelli 3 yıllap Medine Resulullah Aleyhisselam Mekke'de ke 3 yıl Resulullah Aleyhisselam Medine gelmeden önce Müslüman olurlar. Akabeti ulade, akabe-i thaniyede Hz. Mus'ab ibn Umayr Medine'nin köpsün Müslüman edipti. Olu namazlarına eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu deyip 3 yıllap adın tutyan Muhammedlerin hazır öğüller görmeptiler. Ama bu Medine'de inni Resulullah Aleyhisselam'ı görecek himmeti. Hz. Enes aytiye men oğlan tuttum diye. 10 yaşın içindeki oğlan Hz. Enes. Men şu vaqtda faqat eşdiyettim, özümde külerek, kiçenrek bolansam, cemaatlan arasında faqat yöne ca'a Muhammed gelli, her yeri gözleyen göremak diye Resulullah Aleyhisselam'ı. İmam Beyhaqin rivayetinde ma'ruf bir şiir vardır, bir kaside vardır, hemmeniz ozul eşitenlersiniz. Medine'nin ehli İmam Beyhaqin rivayetinde tala'al bedru aleyna min thaniyatil veda vecebe şükru aleyna ma da'a lillahi da'a. Şol mübarek kasideni Medine'nin ehliler okuyup deyip İmam Beyhaqin rivayetinde geliyor. Manası bizlere yalfıllap duran Bedr. Arapla aya 3 tane at takya. Deslab evvelki gününden 3 güne çellim hilal liyelle. Aya gidecek bolup duruyor. Deslavından 3. güne çellim hilalliye. Ama 4. günden ta 10. giyecek çellim kamer diye Arapla.
Emma 14 gece qors kamil bolanna, yalfıllap kamil bolanna Bedir diye Araplar. Ahum tala'al bedru aleyna didigi ayın 14 ýaly yalfıllap duran Resulullah aleyhisselam bizlere tulu etti, bizlere geldi deyip şu kasideni okuyup başlaptırlar. Adamlar her kim Resulullah aleyhisselamın yanından yürüyüp qaytýarlar. Her kimin gafsyna Resulullah aleyhisselam yeten wagtynda ya Resulullah men öýüm nurlandyr, ya Resulullah men öýüm bereketlendir, ya Resulullah men otoklym giýin, maňa garşyn geldi ýakadany her kim öz öýüniň deňezine ýetenne Resulullah aleyhisselami mübarek öýüne akitjek bolupdyr. Peygamberimiz aleyhisselam da bir düýe zatdy men ýoluna hiç kim geçmesin, bu Hudaý tarapdan emredigili, bir buyrugly, bir memuriyeti wa öz nirek barıp çökmeli yerini bidiýän özü buyrugul muňa diýakadany her kim garaz elçekden. Ahyrda Medine'nin içine girip bir boş yer varmışdyk. Şol boş yerde hurma gurt ýerler bolmaly. Medine'nin ählileri ki öňçe musulman bolan, ola näçe neferle şo taada namaz okuýanmışdykly, hurma zatlar gurdylýan bir boş giňräçik yer varmışdyk. Bir iki däne yetim oglanjyk Sehl Suheyl diýen iki däne yetim oglanyň yerimişdik şo taý. On düýe şo tak baranna kan hurma zatly gurdylýan yer bir düýe şo taada durup döwreğin gözläp şondan şol boş yere degip duran bir däne öý Medine'nin öňçäki ady Yesrib. Yesrib'in inki garip terin adamsy. Medine'nin inki garip terin, fagir terin şahsy. Bir zinanasy bilen ikisi ýaşaýan sahaba deslap bir de musulman bolanlaryň biri hay her kim öýnelçekden bir düýe döwreğin gözläp şol boş ýeriň gapdalçygyna bir garip sahabaň öýüniň gaftyna barakadany şo taada çöküpdir. Ol gönünen sahaba egin maşyna sygmaýan bolmaly. Begenip barşyna her kim öýnelçek o düýe barakadan myň gaftyna oturdy. Ol gönünen sahaba Hazreti Ebu Eyyub Ensari radıyallahu anh zinanatı bilen bile ýaşaýanmışdyk. Garip sahaba fakat ikisi ýaşaýar. Egin maşyna sygmaýan bolmaly. Resulullah aleyhisselam düýesi şoň gaftyna çökdi. Binagat saadet, binagat bereket. Hazreti Ebu Eyyub Ensari Resulullah aleyhisselamın goşullaryny eýämskine goşularyň alakadany öýüne garşyn çekmäni durupdyr. Hazreti Ebu Eyyub Ensari'nin iki tabağı öýü varmışdy. Gidecek bir öýü palçykdan etekde şoň defesinden bir ota galypdyr. Ya Resulullah sen şu defesinde bollyp Resulullah aleyhisselam aýtdy. Peygamberimiz aleyhisselam men etegi maňa rahat diýipdir. Eteginde bolupdyr. Ay gelen giden molya sataşakla bolya, gelýän gitýän molya defeqin molya diýip Resulullah aleyhisselam etekde boljak diýe. Şondan Hazreti Ebu Eyyub Ensari kabul etdi Resulullah aleyhisselam'ın sözü bilen deslapky giýje defede zinanasy bilen defeko tokda bolupdyr da. O da palçykly gumdan mezerlen jaý, belki nejde diýil ýani. Hazreti Ebu Eyyub Ensari zinanasyna aýdypdyr: "Wayhak, hey biz dargadyk, biz betbaht boladyk" diýipdir. Biz näzire şu defede durmaly, Resulullah aleyhisselam biziň etegimizde bolupdyka. Biz näzire Resulullah aleyhisselam'ın defesinde biz yatmaly. Binagat bir edepçilik. Biz wahy bilen Resulullah'ın arasyna düşüp dusipdir zinanasyna. Biz beýlelin ýörýemizde gum dökülüp Resulullah aleyhisselam'ın mübarek ýüzünde gum da gaçamasyn. Biz näzire bir edepçilik etdik diýip daň atýança yatmany zinanasy bir guşede, Hazreti Ebu Eyyub Ensari bir guşede daň atýança şeýtir kesirtirler. Yatsak bir hormatlyk boljak diýip. Bulan edeplerin özden dan atanda Resulullah aleyhisselam'a Hazreti Ebu Eyyub Ensari aýdypdyr: "Ya Resulullah bizi qyyn molya bir ýagda diýipdir. Biz näzire sen defäňde yatmaly. Öten akşam yatıp başarmadyk." Resulullah aleyhisselam pis pälligi bilen: "Ey Ebu Eyyub qyyn tutma diýipdir. Yeňil et diýipdir. Özüm ejaza berdim. Sen defede bol diýipdir." Hazreti Ebu Eyyub Ensari ýene Resulullah aleyhisselam'ın mübarek sözüniň öňüne geçip bolmaýa defe giýje barya. Şu giyjede bilan suw gaplar dewlipdir, suw dökülipdir. Şondan bir yatmana üstlerini örtünýän melafeler we başga zat da ýok. Bir garip sahabamışdyk. Zinanasy bilen ikisi şu suwla jaýdan geçip Resulullah aleyhisselam'a damamasyn, Resulullah aleyhisselam'ın üstüne dökülämasyn diýip yerli yerden şu suw akadany
Yine daňatyrpdyrlar. Ya Resulullah, inni bolmaýa, öten awsam şu ýagdaý boldy. Biz beter muazzep bolýat diýende ondan soňra Resulullah aleyhisselam defa geçip jaýyn ewed edipdir. Görüň Resulullah aleyhisselamyň pesbälligini ýaş dostlar. Gel akadan bir garip terin Medine'nin içinde inki bir gol yuqı terin sahaban öýüne barya. Şinämen belletýär, yani magamyň ýyzynda, mali dünýäň ýyzynda, fahryň ýyzynda, hol bir bolçuluklara barsa nagat neferleň şaý zihnine bir zatly gelsin. Emma mamuriyet Hudaý tarapdan düýe barakadan bir garip terin gol yuqy teriniň gastyna çökmeli. Şunu ma'lum etýär, insan Hudaýyň ýanyna erzişi maly mülkü bilen, insanyň Allahyň ýanyna erzişi ýüregindäki ba imany, ihlasy, takwalygy bilenmişdik. Bir pesbälligi görüň, nagat bize Resulullah aleyhisselam dersi berýär. Tawazu, pesbällik ýaş ýigit dostlar, beter bir gawzatda. Resulullah aleyhisselamyň nimune ahlaklarynyň biri pesbällik. Özüň hiç wagtda mellige salmaly, özüň bir gurura salmaly. Tawazu dinimiziň bir tawşirýän zady, Resulullah aleyhisselamyň öwretýän zady. Adam özüni ul tutan bilen hiç wagtda ululmaýar. Belki Hudaý Taala'ň ýanyna kiçelýär, Hudaýyň ýanyna kiçelse de adamlaryň ýanyna da kiçelýär. Hazreti Ömer ibn Abdülaziz Kuddise sirruh beter bir adil halifalaryň biri, adil padişahlaryň biri Ömer ibn Abdülaziz ikinji Ömer dedi ýaly. Hazreti Ömer ýaly bir edaletde ma'ruf bolan. Öýüne bir mehman gelipdir. Şo wagtda bir ýeljagaz gelakadany çıra sönüpdir. Garanky bolupdyka öz turakadan barçyk ýak gelipdir. Soňram ýakanda görüpdir şol mehman Ömer ibn Abdülaziziň özi çyrany ýakypdy. Am öwürlik gelenine ey Emirul Müminin diýipdir. Ey Ömer ibn Abdülaziz, sen näme diýip özüň turup şonu ýakýan? Maňa aýtsaň bolmaýam, ýa hadamlaryň aýtsaň bolmaýam diýipdir. Tawazu öwretýär, pesbälligi öwretýär. Ey men şundan turup gidem dedi, Ömer etdim diýipdir. Ýakakadan öwürlik gelem dedi, ýene öňkadam men Ömer diýipdir. Hiç dadım kemelen hakim diýipdir. Yani tawazu, pesbällik. Adam Hudaýyň ýanyna ululmaly. Resulullah aleyhisselam şonu öwretýär. Bir wagt teberrüken ýöne gurrun şoň üstünden bolansaň, molla wagtymyzda hüjrek Täç Muhammed ahun tagsyr Allah ömrüni uzak etsin. Hüjre gelipdi. O mollalara ol ýagdaýy gaw wagtynda tagsyryň. Mollala döwrüni alyp soňra maşynyň içinde indi gitjek bolupdyka gafsa açyk duran wagtynda mollalara bir haýır doga edakadany tagsirjan hemme mollalar daşa üýşen akadany haýır doga edip bir zat tawsirýärdi. Bir ýani pesbälligi öwretýär. Ýani Resulullah aleyhisselamyň ahlagy bilen ahlaklanan insanlar daşylar. Nagat bir teberlik adamlar. Mollalaryň arasynda berekella oğullu, gayrat edin, çyllap okuýun, ihlas bilen okuýun, zähmet çekden okuýun. Çala da okuýanmaň ha, görüň pesbälligini. Çala da okuýanmaň ha, çala okuýsaňyz men ýaly bolarsyňyz diýe tagsir. Çala okuýsaňyz men ýaly bolarsyňyz, çyllap okuýsaňyz men ýaly bolarsyňyz diýip jeparaň tagsire işaret ýa-da. Täçmädäň tagsiriň hiç dady kemelmeýär. Pesbälligi çyn Resulullah aleyhisselamyň ahlagy bilen ahlaklanan insanlar da. Hudaý tebarek we taala bulary Resulullah aleyhisselamy nagat pesbälligi bula zindigilerini icra etýän adamlar. Çala okuýsaňyz men ýaly bolarsyňyz, çyllap okuýsaňyz men ýaly bolarsyňyz diýip şo wagtda oglanlara, mollalara şeýle tawsyrypdy. Hudaý tebarek we taala ýaşyny uzak etsin tagsirlaň. Ve her hal Resulullah aleyhisselam Hazreti Ebu Eyyub Ensari'nin öýünde bolýar. Hazreti Ebu Eyyub Ensari'nin islegi bilen soňra Resulullah aleyhisselam defa çykýar. Emma şu Hazreti Ebu Eyyub Ensari'nin öýüne yetip duran, degip duran bir boş yer var diýdik. İki däne yetim oglanlaryň yerleri mişdik. O Sehlu Suheyl diýen bir yetim çagalar. Resulullah aleyhisselam aýtdyr: "Hada inşaallah el-menzil." Biziň düşjek, injek yerimiz inşallah ştaý diýipdir. Soraşdyrýar, şu iki däne yetim oglanyň yerimişdik şo boş yer. Resulullah aleyhisselam şolardan satyn aljak bolanda olay diýipdirler, "Bel nehabuhu leke ya Resulullah." Biz satmaýas diýipdirler ol çağala. "Ya Resulullah, biz sana hebe berýäs, ýöne berýäs biz sana" diýipdirler. Resulullah aleyhisselam
yönäni men sizden kabul etmeyen gıymeti bilen alyan niyakadan Resulullah aleyhisselam şol boş yeri iki tane yetim oğullardan gıymeti bilen alakadani şıma halkı Mescid-ün Nebi'ni şotadı Resulullah aleyhisselam bena etye. Şol iki tane yetim oğullardan Resulullah aleyhisselam alıp Mescid-ün Nebi'ni şotadı Resulullah aleyhisselam öz mübarek mescidini şotadı bena etye. Bir de Resulullah aleyhisselamın Hazreti Ebu Eyyub Ensari'nin öyüne baran yağdı. Emme Hazreti Ebu Bekr Siddiq her sahabalı bir bilen doğan ediptir. Muhacir sahabalar, ensar sahabalı gollap, eyelenip mallarını, mülklerini, yerlerini, yurtlarını sahabalı bir bilen böleşiptirler. Ensar sahabalı Hazreti Ebu Bekr Siddiq de Haricet ibn Zeydinil Hazreci, Hazreti Harice diyen sahaba ensarlardan şon yurduna varıp şon jayına walaqdan Hazreti Ebu Bekr Siddiq Hazreti Harice'nin öýünde bolupdyr. Haricet ibn Zeydinil Hazreci, Hazrec tayfadanmışdyk. Deslap Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in siretine giremizde zinanaların tanıttıramızda 4 zinanası var diýdik. Dördüncüsü Hazreti Habibe. Şol Hazreti Habibe'den bir tane Ebu Bekr Siddiq'in gıydı bolýatdy. Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh dünyadan geçenden sonra bir gıydı bolupdyr. Ummu Kulsum diyen. Şol Ummu Kulsum'un babası bolýar. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in öýüne barany. Hazreti Habibe'nin atası yani Hazreti Habibe'nin öýüne Hazreti Ebu Bekr Siddiq'ti. Resulullah aleyhisselam bulary bir bilen doğan edipdir. Emma gurrun başlamyzda aýtdyk. Hazreti Enes ibn Malik 10 yıllap Resulullah aleyhisselam'a hadim molýadydyk. Hazreti Enes aýtýar, men 10 ýaşyň içindäki oglan ötdim. Enem men elimden tutaqadany Resulullah aleyhisselam'ın ýanyna getirdi. 10 ýaşyndaky oglany. Resulullah aleyhisselam'a gelaqadany enem aýtdy, ya Resulullah, Medineli sahabalı erkekten zinanadan her gaysi sana gelip bir hediye verdiler. Sana gelip bir teverlik sen yanına bir hediyelerin getirdiler. Zinana erkek kalmadı Medine'de. Men enem aýtdy, ya Resulullah, men hiç dat eye bolan zadım yok. Men bir gol ýok zinana. Men hiç dat sana getireyin nisem sana zadıma yok. Yöne şıcaz oğlanım ma dipdir. 10 ýaşyndaky oglan Hazreti Enes. Şunu men hediye diyakadan sana getirýän ya Resulullah şun ýanyňdan aýyrma sana hadim bolsun. Sen hytmatyňda bolsun şol oglan diyakadany meni enem Resulullah aleyhisselamy hediye eden ýaly sen buýruňda bolsun şi. Sen hytmatyňda bolsun şi diyakadan men getirip Resulullah aleyhisselame täwil berdi. Resulullah aleyhisselam şonna maňa bir doga etdi. Dogasynyň içinde dünýä ahir näme saadet gerek bolsa, şo mübarek dogasynyň içinde Resulullah aleyhisselam goşdy diye. 10 ýaşyň içindäki Hazreti Enes. Resulullah aleyhisselam dogasyna Allahumme erzuqhu mala we walada we barik lehu fih diýakadan doga etdir. Hudaýa şu çagaga, şu oglanjyga mal ber, o ewlat de ber. Ve şu malını, evladına da bereket verdi yakadani maňa şu tadı Resulullah aleyhisselam doga etdi. Resulullah aleyhisselamın şu dogası bilen Hazreti Enes mübarek adam bolýar. Yani bir sahabalar ki inki ahir dünýeden geçýän sahabalar sanalanna Hazreti Enes ibn Malik Besre'de 102 ýaşynda ahirki sahabalar dünýeden geçenden biri bolup galypdyrda. 102 yaşaptır. 102 yaşaptı ahirki sahabalar. Sahaba yani Resulullah aleyhisselam gören insanlar, saadete yeten insanlar. Ahirkisi Besre'de dünyadan geçen Hazreti Enes ibn Malik rivayet ýerler. Şol Resulullah aleyhisselamın dogası bilen Hazreti Enes'e Hudaý Taala kän mallary beripdir. Mübarek bolupdyr. Bir bostallar varmışdyk, halkynky ýylla bir gezek mahsul berse, Hazreti Enes iki gezek ýylla mahsul alýanmışdyk. Hazreti Enes'in oğlan uşağından, agtyk çawlygyndan Hudaý Taala oğlan uşağına da bereket berdi. Resulullah aleyhisselam doga etdi da 102 ýaşap dünýeden geçjek wagtynda Hazreti Enes'in oğulgylary tamam agtyk çawlyklary hemmesi 129 tane agtyk çawlyklary bilen bile 129 tane oğul ewlatlar varmışdyk. Yani Hudaý Taala ewlatlaryna oğlan uşağına da bereket beripdir. Hazreti Enes 10 yıllap Resulullah aleyhisselamın mübarek hytmatynda bolýar. Hazreti Enes aýtýar, ýaş ýigit dostlar, bir gurrun.
10 yıl hytmatymyň içinde seferde hazarda men Rasulullah aleyhisselam'ın ýanyna boldum. Emma bir ahlagyn hiç wagtda görmedim Rasulullah aleyhisselam. Men bir zady etsem näme diýip şunu etdiň? Ya etmän goýan bolsam näme diýip etmediň şunu ýakydan bir gezek maňa aýtmat diýdi. Yani nagat bu ahlak Rasulullah aleyhisselam ders berýär. Her zady men ýalňyş etsem-de näme diýip şunu etdiň? Ey etmedik bolsaň gawy bolardy. Ya näme diýip şunu etmediň diýip bir gezek maňa şunu aýtmat diýdi. Rawahu İmam Ahmed rahimahullah. Ey yigit dostlar, Rasulullah aleyhisselam'ın ahlagı haşi, ihlas bilen öýde ýoldaşyň zinany saňa naharyň bişiripdi. İşşek iýişek zadyň teýýarlapdy. Ey binäme duzy ýok, binäme duzly bolupdyr, binäme çaýyň rengi agyrak bolupdyr, binäme gara bolupdyr, binäme beýle bolupdyr, binä tagamy ýok. Rasulullah aleyhisselam bir gezek bişirilen naharada attakmandyr, bir gezek sen şunu etdiň ýa etmediň de diýmeýärmişdik-de. Bizim olgumuz Rasulullah aleyhisselam'dır ey yaş dostlar. Hiç zinanyň zähmet çekip ýöde, hiç dat bilen işin ýok. İşin bilen bolýan, işiňden öwürlik gelende zähmet çekipdir, teýýarlap goýupdyr. Bir azyjyk bir beýrek şeýrek bolsa oňuşmaly bolýar. Onu eýemskine bir agzap ýa oň ýüregini narahat edip senden sirim zähmet çekipdi. Rasulullah aleyhisselam'ın ahlagy dädir. Özümizde şil ahlagy döretjek bolaylyň. Hiç wagtda Rasulullah aleyhisselam at takmaýarmışdy gazaga. Ya hiç wagtda men näme diýip beýtdiň, beýtmedik bolsatyň da diýip aýtmaýarmışdyk. Hazreti Enes 10 ýyllap oglanlykdan Rasulullah aleyhisselam'ın ýanyna bolansoň, ýüregi Rasulullah aleyhisselam'ın muhabbetinden dolupdyr da. Rasulullah aleyhisselam dünýeden wefat edenden soňra yaqulu Enesun radiyallahu anh Hazreti Enes aýtdy Rasulullah aleyhisselam dünýeden geçenden soňra wallahi ma leyletun illa wa ana ara fiha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem thumma yabki. Wallahi diýmiş Hazreti Enes bir giýje ýoksa Rasulullah aleyhisselam dünýeden wefat eten märi bir giýje iýdi geçen nädir diýmiş. Yani her akşam, her gece men Rasulullah aleyhisselam diýişimde okuýumda görýän ýakydan ýerinden aglaýanmışdyk da. Şeýle ýüregi muhabbetinden dolu bolansaň Rasulullah aleyhisselam her gece men görýän ýakydan Hazreti Enes aglaýanmışdyk. Ve her hal Hazreti Enes Rasulullah aleyhisselam Medine giren ýagdaýyny, adamlaryň arasynda hoşluk bolan ýagdaýyny, her kim men öýüme gelýän ýagdaýyny Hazreti Enes radıyallahu anh şeýle rivayet etýär. İnne Rasulullah aleyhisselam Medine baran wagtynda kän tägiratly Medine'de ijat bolýar. İslamyň paýasy, İslam şotada paýaguzary bolup bir döwlet islami şotada teşkil bolýar. Kän tägiratly deslab Yesrib adi Rasulullah aleyhisselam Medine-i Munawwaraga öwürýär. Medine bolýar. Yesrib'in adi ütgöýär. Ya Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh aýtýar: لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة كانوا من أخبث الناس كيلا. Rasulullah aleyhisselam Medine gelen wagtynda Hazreti İbn Abbas aýtýar, adamly bitir ölçäkidan bir zat muamele edenlerine, bir zat satallarına bitir gylyklar telek etdi. Hiçbir kemkariyet ýetdiler. Ölçmelerini mıdan bir edalet raýat etmeýärdiler, kimräk edip berýärdiler, hokkolary batdy diýe. Rasulullah aleyhisselam şu wagtda weylul lil mutaffifin keýillerine, ölçýärlerine kemkariyet ýerlere weyl bolsun diýip şu sura nazil bolan wagtynda fa ahsanu al keyle ba'da zalik. Şu aýat şu sura inenden soňra adamly ölçmän dogurlapdyrlar. Yani hemmesi inni öňkü gylykla, öňkü bir telekelikle, öňkü bir hokkola Medine'de kullen aýrylypdyr. Rasulullah aleyhisselam'ın barmaklary bilen Medine bir tägirat tapýar. Ya Medine'de bolýan zatla Rasulullah aleyhisselam Medine'ye baran wagtynda Hazreti Bara ibn Azib bir de Hazreti Enes ýaly oglan sahabamışdyk Rasulullah aleyhisselam Medine'ye gelen wagtynda. Rasulullah aleyhisselam Medine'ye baran wagtynda 16 aýlap ya 17 aýlap diye Hazreti Bara ibn Azib 16 aýlap ya 17 aýlap Rasulullah aleyhisselam kıble namazy yüzlenenne Beytul Muqaddes'e garşyn wagt namaz okypdyr. Medine'de islap baranna 16 aýlap ya 17 aýlap Rasulullah aleyhisselam Beytul Muqaddes'e garşyn bakakadan namaz okypdyr. Beytul Muqaddes biziň deslapky kıblamyzda. Rasulullah aleyhisselam 16 aýlap
Beytul Muqaddes'e karşın makakadan namaz okuyuptur. Ve kana yuhibbu en yuhavvila nahval Ka'be. Yönü Resulullah aleyhisselam qavvur yemiştik. Yürüyüş Kabe bakmanı qavvur yemiştik. 16 aylap Beytul Muqaddes'e bakıp yo. Emme Resulullah aleyhisselam Kabe yüzlenip namaz okuymaklığı qavvur yemiştik. Huday tebarek ve teala 2. cüz 2. parada Euzu billahi mineşşeytanirracim. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره صدق الله العظيم. Biz görýäs ya Hudaý Taala wagt sen defany gözleýän Resulullah aleyhisselam defany gözleýämişdik. Näme defeden bir aya inmermi? Qibla öwrilmermi Kabe karşyn qibla Kabe yüzlenmermi diýip sen bakýanyň biz görýäs ya Hudaý Taala. Felenwalliyannaka qiblatan tardaha. Seni yüreğini razi etjek qiblaga karşyn seni öwreripdir Hudaý Taala. Fawalli wajhaka shatral masjidil haram. Inde melek Mescidul Haram'a karşyn yüzüň bakdy namaz okuýdy ya Hudaý Taala. Ve haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Sana üýän, sana iman getirelle musulmanlar, sizde nirde bolsaňyz qiblaga karşyn qiblaňyz Kabe bolly, Kabe'ye karşyn bakakadany namaz okuýarsyňyz diýip şu aýa nazil bolýar. Şonda Resulullah aleyhisselam deslap ikindi namazmış. İkindi namazı öýlen Beytul Muqaddes'e baksa ikindini Kabe'ye karşyn makypdyr. On bir sahabalyň biri bir näçe sahabalyň deňesinden geçipdir. Ola Beytul Muqaddes'e karşyn makyp namaz okuyup duranmışlar. Häzir habarlary ýok Kabe qiblamyz bolanlygyndan. On bu adam barşyna aýdypdyr. Ola namazda duran wagtynda hey men şumat wallahi men Resulullah'ın ýanyndan ikindi namaz okuyup gelýän. Qiblamyz üýtgedi, qibla indi Kabe boldy diýenne ol sahabaly Beytul Muqaddes'e bakıp duran sahabaly namazyň içinde namazlaryny bozmany dogry Kabe'ye karşyn bakıpdyrlar. Allah hemmeňize nesip etsin inşallah baraňyzda Mescid-i Zulqibleteyn yani iki däne qiblaly mescid diýilýär. Tamamy sahabalar şo taýda namaz okuyup duran wagtlarynda namazlaryny bozmany bir namazyň içinde iki qiblaga yüzlenipdirler. Şol mescide Mescid-i Zulqibleteyn. Allah hemmeňize nesip etse inşallah baraňyzda görersiňiz. Medine'de bolan tagyiratlaryň biri ýene qiblamyz Kabe bolýar. Beytul Muqaddes'in beýlek öwrilýär. Bir ştada bir nokta. Ýaş oglanlar bir fiqhi mesele istiqbal qiblaga bakmak namazyň bir şertleriniň biri. Bir wagtda jengele gitýän ýaş oglanlar ya bir qiblany ýalňyşýan adam qiblak bakmaklyk namazyň şertleri de qiblak bakmasaň namazyň dogry bolmaýar. Om sen baran yerinde bir wagtda qiblany bilmeýän, başyň aýlanýar, hawasyň üýtgeýär, qibla nirde galylygyny bilmeýän. Şonda bir adam bolsa şo taýda soramana qiblany bilýän adam bolsa soramaly bolýar. Qibla nirde diýäkadany. Ýok hiç bir adam ýok bolsa bellek goýan. Özüň fikir etmeklik sen boýnuňa bolýar-da. Yani bir fikretmel gelen mesirim ştayi medenne bilen qibla ştayi bolýar diýäkadan bir fikretmek boýnuňa bolýar. Fikretmän namaz okuýsaň namazyň dogry bolmaýar. Emma fikredip okuýandan soň bir wagt ýalňyşsaň da ýene senki dogry bolýar-da. Qiblany bilmeseň bir oýlanyşyp bir fikretmeli, şol fikriň bilen namaz okuýsaň dogry bolýar. Bu bir fiqhi mesele qiblamyzdan çyrim. Emma bir esrar ilmi bir geň zat Resulullah aleyhisselam Kabe yüzlenmeyen qavvariye Resulullah aleyhisselam namazda Kabe yüzlenmekle Hudaý Taala emretdi. Ya hatta geçen jelesede bir sünnetler tanamızda Resulullah aleyhisselam yatşak bolany hemmeňiz bilýäňiz mübarek yüzüni Kabe'ye karşyn yüzlendirakadan yatýanmışdyk. Bir Kabeň bir esrar ilmileriniň biri bir haleti mıgnatisisi wa Kabeň, bir ahenrobaý haleti wa Kabeň. Yani bir insanlyň enerjiye menfisi var. İnsanyň bedenine ahelle var da bir enerjiye menfiyle tawlit bolsa, ya bir signal haýy muzir diye bedeninde bir dörüyen tawlit bolýan zatlar var ki sen bedeniňe, ganyňa zerer var. Adam şonu Kabe'ye karşyn bir geň zat munna bir gayri musulman bir danişmendliň bir tahqiq etýär. Şu signal haýy muzir bedeniňden näzire tahliye bolmaly, enerjiye menfiyle näzire çykmaly.
Şunu özü tahqiq etdi. Adam Ka'baga qarşın yüzlenenne, Ka'ba qarşın bakaqdan manglayın yere degirenne, yerinde cazibelik haleti va Ka'ba bilen bile birleşaqdany enerji menfilen yerdada çekip alýar. Şu halet faqat adam Ka'baga yüzlenenne bolýar. Arkasyn Ka'ba berenne, manglayın yere degirenne, şol enerjiyle geňda şondan ayrılmaya diýdi. Yani adamı şol Ka'ba karşın yüzlenenne, hatta Resulullah aleyhisselam yatanna da mübarek yüzün Ka'ba baktırıp koyarlığı şol bir enerjiyle Ka'ba'nın tarafından bir mıgnatisi halette olakadani bir zarar berýän signalları, enerji menfileri insanın bedeninden yer özüne çekakadani def etýär diye. Bir de var esrar-ı ilmiyle Ka'ba barada aýdylýar. Emma Hazreti Aişe radıyallahu anha Medine baran ýagdaýlaryndan aýtýar. Medine şu wagtda Resulullah aleyhisselam baran wagtynda İmam Buhariň rivayetinde enemede Hazreti Aişe radıyallahu anha aýtýar. Lemma qadima Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-Medine ve hiye awba'u ardillah. Medine Resulullah aleyhisselam gelen wagtynda Medine bir maruf veba diýen dert ba, veba köpmüşdik Medine'de. Şol dert Medine'de beter kelmişdik. On illeti de pezeşki kısmatından, behtaşli kısmatından iki zattan molye diye havadan alude bolmaklığı bilen ol veba diyen dert döreye yedi içilyen istifade bolnyen suulu bir gayri behtaşli bolsa veba dertlen döremekliği şondan nip behtaşli kısmatından şeylaydilye. Enemed Hazreti Aişe etkiye veba diyen dert Medine'de kânitti. İlleti de Medine'nin su şu vakta bir lecelli su etdi, bir arassa su etdi. Bunu häzir Mekkeň adamlarda bizre ýagdaýlar görmäwetdi. Bir suwla, bir iýislenipdi, bir haleti tägir tapygylypdy, bir lejellirek su etdi. Om şoň illetinden veba dert känmişdik. Hazreti Ebu Bekir Siddiq de şol gyzdyrma derdinden gaty bir gyzdyraqydan Hazreti Ebu Bekir Siddiq deslap Medine baranna Hazreti Bilal, Hazreti Amir ibn Fuhayre Ebu Bekir Siddiq'in satın alıp azad eden kafirle eziyet berip duran wagtynda azad eden kul sahabalı Hazreti Bilal bilen Hazreti Amir ibn Fuhayre de şol derde mubtela bolaqydany gaty gyzdyrma bulara degaqydany yatdylar diye. Hazreti Bilal'ın gurrunu iştada bir dahili parantezi. Hazreti Ebu Bekir Siddiq Hazreti Bilal satın alaqydany azad eden kuli. Gurrun başlamyzda aýtdyk tawadu pisperlik bir gawzat. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in de ahlagyny görün. Men sizi azad etdim. Siz men bilen deňmi bir yerde yatmalymy? Ýok. Bilece ýatymyş. Hazreti Ebu Bekir Siddiq de bir otokda. Näme? Adamy Hudaýyň ýanyna aziz etýän zat Bilalyň gullugy de. Bilal gullukdan azat bolmaklygy de. Hudaýyň ýanyna aziz etýän zat Bilalyň ýüregindäki ba iman. Hazreti Ebu Bekir Siddiq azad eden gullary bilen bile ýatymyşdyk bir yerde. Hazreti Bilal Hudaýyň ýanyna erzeşi känna. Resulullah aleyhissalatu vesselam Şeyheyniň rivayetinde İmam Buhari, İmam Müslim'in rivayeti şi ýaş dostlar özümüz ahlak bilen ahlaklandyraýlyň. Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Bilal'a aýdypdyr: "Ya Bilal, haddisni bi erja amelin amiltehu fil İslam." Ey Bilal, sen maňa gurrun berdipdir Resulullah aleyhissalam. Sen inki bir Hudaýyň ýanyna umid etýärrek amelin, Hudaý şu amelimden menden razy bolanlar diýärrek amelin näme ey Bilal, sen näme etýäň dipdir Resulullah aleyhissalam. Ey subhanallah, bir nagat ulukon ýagdaý bolmaly. Resulullah aleyhissalam Hazreti Bilal'dan sorapdy: "Ya Bilal, haddisni bi erja amelin amiltehu fil İslam." İslamda sen musulman bolanyň märi näme sen etýäň dipdir. Fe inni semi'tu deffen aleyke beyne yedeyye fil cennet. Ey Bilal, maňa gurrun mer, sen näme etýän amelin ma? Men cennette sen aýaklaň sesini eşitdim dipdir. Sen näme etýän amelin ma? Sen näme bir etýän işiň ma? Men cennette öwümde sen aýaklaň sesini eşitdim ey Bilal dipdir. Näme etýän zadyň ma dipdir. Hazreti Bilal aýdypdyr: "Qala ma amiltu amalan arja indi min anni lam atatahhar tuhura fi sa'atin min leylin aw naharin illa sallaytu bidhalika at-tuhur ma kutiba li an usalli." Rawahu al-Imam Buhari ve Muslim rahimahumullah.
Hazreti Bilal aýdypdyr: "Ya Resulullah, ey men nämiş men umidwar bolýarak etýän emelim bilemek" diýipdir. Ýöne şuny mawa diýipdir. Her namazyň wagty gelen wagtynda, her namazyň wagtynda jaýyljak täretim gylakadany ýerine ýetirip täretim gylýan, şo täret bilen Hudaýyň farz eden namazyny ýerine ýetirýän diýipdir. Şundan başga etýän zady ma ýok diýipdir. Bir agyr zat daha ýaş dostlar. Bir kyn ýagdaý daha. Men günne bir Kur'an baştan ayağına hatmetýän ýene-ka. Ya günnüler ýylon kaýna arada diýene-ka. Fakat şu namazyň wagtynda dehretim gylakadany şol dehret bilen jaýylja ýerine ýetirip Allahyň farz eden namazlaryna okuyan diýipdir. Şu etýän emeli bilen jennetde aýaklarynyň sesi barda. Ey ýaş dostlar, bizlere dersa şu namazymyzy dehretimiz ýerine ýetirakdanjyk ýerine ýetirip de namaz okuýalyň. Çakkallyk bilen hawlygyp namazy ýerine ýetirip oturmak adamyň magamyny şeýle galdyrýarmyşdyk. Mahtumul Lisan näme diýär? Mahtumul seni goýmazlar baqy, mahtumul seni goýmazlar baqy, ilmadam subh şam ya deyle haqy. 5 wagt namazy sen ýagşy oky, ateşi dowzahyň baryn söndür. 5 wagt namaz sen ýagşy oky. Şu ýagşy okuysan, ýerine ýetirip okuysan, ateşi dowzahyň odun baryn söndür. Dowzahyň odun söndürjek daşy. Ýaş dostlar, namazlarymyzda beter bir dagyk durmaly. Çakkan halatda ruku secdeni ýerine ýetirmäni, basym eňilik galyp ýa secden çakkan ýok, ýerine ýetirmek adamyň magamyny şeýle galdyrýarmyşdyk. Behar hal enemiz Hazreti Aýşe aýtýar: "Men atam Hazreti Ebu Bekir Siddiq, Hazreti Bilal, Hazreti Amir ibn Fuhayre bilen bile bir otokda ýatyka üstülerine bardım soramana. Hicab bize buyurulmazyny näwünçe etdi. Hicab da Medine'de kän tagiratla bolýar diýip, hicab da Medine'de musulman zenanalara şeýle hicab da buyurulýar. Enemiz Hazreti Aýşe hicab buyurulmazyny näwünçe etdi. Üçüs ýatyka bulara bardım. Faqultu ya Aba keyfe tejiduk? Ey atam Ebu Bekir Siddiq'a aýtdym, "Näzire ýagdaýyň? Halyň näzire?" diýdim. Hazreti Ebu Bekir Siddiq bir ýoşdakdan keplakadan aýtdy: "Kullu mri'in musabbahun fi ahli wal mautu adna min shirakin na'li." Bir goşky suratda Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr: "Ay her bir adam sagaman öz esersini örýär" diýipdir. "Sagaman daň atyrýar" diýipdir. Emma ölüm diýen zat adamyň köwüşiniň bendinden nada adama ýakynmyşdyk diýip, ýani bir agyr ýagdaýdamyşdykda. Jahannam çykarmyka diýip ölümde ýakynjak görüpdir da Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Hazreti Aýşe aýtdy, şondan Resulullah aleyhissalame geldim fe ahbertuhu, haber verdim, ya Resulullah, olon ýagdaýlary beter gyn ýagdaýda. Hazreti Ebu Bekir Siddiq de, Hazreti Bilal, Hazreti Amir ibn Fuhayre de gaty gyzdyrma tutup ýagdaýlar gyn idim. Resulullah aleyhissalam şonna bir doga etdi. Ewünçäki dogasyna 3 tane betbaxtlary, 3 tane Mekkeň müşriklerini Resulullah aleyhissalam lanet edipdir. 2 tane dogon bir lanetin içine galýa, emma 2 dogon molakadany Şeybet ibn Rabi'a, Atebet ibn Rabi'a bula 2 dogon. Umayyet ibn Halaf diýip, Ubay ibn Halaf bilen de 2 dogonmuşdyk. Resulullah aleyhissalam şu 3 nefere Allahumma l'an Şeybet ibn Rabi'a, Hudaýa Rabi'aň ogly Şeybani lanet et diýip şotada Resulullah aleyhissalam beddua edipdir. Atebet ibn Rabi'aga da Hudaýa lanet bolsun şoňa diýakydan dua etdi. Umayyet ibn Halaf'a da Resulullah aleyhissalam şoňda lanet, Hudaýa lanet bolsun şoňa diýakydan dua etdi. Kema ahrajuna min ardina ila ardil waba. Bizi öz ýurdumyzdan webali ýere bizi şyly çykardylar diýakydan Resulullah aleyhissalam lanet edipdir da şolary. Umayyet ibn Halaf bilen Ubay ibn Halaf diýdik. Bula ikisi dogon. Umayyet ibn Halaf Resulullah aleyhissalam ştada lanet edip beddua etdi. 3 adam betbaxt adamda. Biri Peygamberin bedduasyny alsa, şylanky ýaly Resulullah aleyhissalamyň bedduasyny aldylar. İkilenji bedbaxt adam bir peygamberi eli bilen öldüren bolsa, bir peygamberi eli bilen öldüren adam o da bir bedbaxt adam. Emma
üçüncü betbaxt bir peygamberin ilinin ölen bolsa o da bir betbaxtda. Umayye ibn Halef Rasulullah aleyhisselam'ın beddogasyny alyp betbaxtlaryň biri ming dogany Ubay ibn Halef billa goýan tamamy taryhda Rasulullah aleyhisselam şigat jengle bolmaklygy bilen birçi nefer Rasulullah aleyhisselam'ın elinden helak bolupdyr. Yani Rasulullah aleyhisselam birçi neferi öldürüpdir da. O da şiň dogan Ubay ibn Halef Rasulullah aleyhisselam'ın elinden helak bolupdyr da. Binagat olokon betbaxtlyk. Ol Ubay ibn Halef Rasulullah aleyhisselam'a vakakadan aydypdyr. Men bir at teýýarlap ýönlipdir. Atymda halkynky ýaly bakamak, zorret bilen makýanlypdyr. Zorreti şeýle atyma berakadan şon femridip ýön, şon bakyp ýönlipdir. Şol atyň üstüne minakadany men seni öldürürn ey Muhammed dipdir. Nauzu billah. Şol Ubay ibn Halef şikefa edipdir. Rasulullah aleyhisselam bir nefer elinden ölmändir da faqat şu Ubay ibn Halef Rasulullah aleyhisselam'ın elinden helak bolýar. Şikefa edenler Rasulullah aleyhisselam aýtdyr. Bel ana aqtuluka aleyha inşaallah dipdir. İnşallah atın üstündeken seni men öldürürüm dipdir. İnşallah sen atın üstündeken seni men öldürürüm dipdir. Sen o atın üstündeken meni öldürüp bilmersin. Bakı ve atın şu atın üstündeken men seni öldürürüm dipdir Rasulullah aleyhisselam. Uhud jeňi bolanna Ubay ibn Halef betbaxt şol atynyň üstüne minakadany Rasulullah aleyhisselama garşyn urak gaýdypdyr da. Sahabalar muň öwüne geçakadan her gaýsy Rasulullah aleyhisselam bilen Ubay ibn Halef'in arasyna geçip onu vurjak bolupdyrlar. Rasulullah aleyhisselam aýdypdyr: "İstakhiru, degmäň bäri gaýsyn" dipdir. "Zat diýmäň" dipdir. "Hawlykmaň" dipdir. Berdik yakillan wagtynda Rasulullah aleyhisselam mübarek nayzasyny galdyrakadan şondan şoňa garşyn belläpdir. Dogry içine dege akadan zerbeti gaty bolansaň bir gafyrgasyny dewipdir. Şo bilen helak bolakadan betbaxt bolup cehenneme garşyn helak bolup gitýärdi. Yani nagat betbaxt adam Rasulullah aleyhisselam mübarek eli bilen birçi neferi öldürüpdir da. O da şu Ubay ibn Halef da. Emme min dogany wa ýanyki Utbe bilen Şeybe ola da şiryankı beddogaga galakadany lanete galan betbaxtla. Be her hal enemiz Hazreti Ayşe barp aydanna Rasulullah aleyhisselam bulara beddoga edipdir. Hudaýa Şeybani, Utbani, Umayyani lanet et, bula bizi öz ýurdumyzdan webali ýere garşyn bize çykardylar diýip soňram da Rasulullah aleyhisselam bir doga edipdir. Allahumme habbib ilaynal Medine. Hudaýa bizlere, sahabalara Medine'ni mahbub et, yüreğimizde yerleştir dipdir. Medine bize mahbub bolsun. Biz sahabalar o taada mahal mülklerini epper gaýtdylar. Inni gynçylyk bolakadan ýyzlaryna dönmeklige hewas bolmasyn. Medine mahbub bolsun bize diýip Rasulullah aleyhisselam şeýle doga etdi. Ýyzyndan bize eýni Mekkäni mahbub etsin ýaly Medine'ni mahbub et. Hudaýa Mekkäge nagat bereket berseň iki hissesini Medine'ge ber diýip Rasulullah aleyhisselam doga etipdir. Hudaýa bize ölçülýän, çekilýän zatlarymyza bereket ber diýipdir. Desläp başlamyzda aýtdyk Medine'ň adamlary ölçellerinde bir hıyanet etýänmişlikle, kemkari etýänmişlikle biziň çanaklarymyza, biziň ölçýän zatlarymyza da bereket ber diýip Rasulullah aleyhisselam doga edipdir. Hudaýa şu Medine'ge sıhhat ber, webany ştadan aýyr, wanqul hummaha ilal Juhfa. Rawahul İmam Buhari rahimahullah. Hudaýa şu derdi Medine'den göter akadan Juhfa diýen ýurde müşrikleň, kafirlaň, Medine'ň müşrikleri bilen birleşip Rasulullah aleyhisselamy Medine'ge hamle etjek bolýan adamlamışdyklar. Juhfaň müşriklerini şu webany okla Mekkäň müşrikleri bilen birleşmäne wagtlar bolmasyn, öz başlaryna gaý bolsun diýakadany müşrik ýurde, kafir ýurde Rasulullah aleyhisselam beddoga etdir. Aýşy Medine'den weba aýrylýa, Medine sahabalary mahbub bolýa. Hatta sahabalar ya Rasulullah aleyhisselam Medine'den jenglere giden wagtynda, öwürlik gelýän wagtynda Medine-i Munawwarany gören wagtynda minik gelýän dawarny Medine'ge garşyn çapdyrýatdy Rasulullah aleyhisselam. Bir gören wagtynda asylýatdy. Medine soňram şyjre mahbub bolupdyr Rasulullah aleyhisselame we sahabalara. Dogasy kabul bolakadany Medine bir mübarek yer bolýar. Hudaý taala bereket bolýar. Ol weba derdi de Rasulullah aleyhisselamyň dogasy bilen aýyrlakadany
Juhfe diyen yere Hudaý Taala olary şol derdi beriye. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin. Hudaý tebarek we taala geljek jelesäge inşallah gurrun edamasyny alyp gitmek. Mowzularymyz bireme batdy, wagtymyz bolşdy. İnşallah geljek jelesede hyzmatyňyzy ýetirer. Hudaý tebarek we taala ihlas bilen oturduňyz, daş ýakyndan geldiňiz, hawa sowuk bolsa-da motor maşin diýmän geldiňiz, görjeňiz gawuluk bolsun, din dünýäňiz azat bolsun inşallah. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir elham 3 ihlas okuyup içerde daşarda kulak asallaň umidwarlarynyň ruhlaryny bagyşlar. Okuyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.